Bismillahirrahmanirrahim. Essalamu aleýkum ildeşler. Allah nomy ile sizlere salamlar bolsun. Ildeşler, men şu Süleýman oglumyzny fajialy ölümini eşidip hiç bir tynçlykim bolmaýatyr. Menem şu ses bermek istedim-de. Bu geplerni eşitken her bir ata-ene, ene bolsa-da ene ýüregi ezilip durup bilmese gerek. Ölüp ýatkan ölülerem, öli enelerem kellesini bir tartyp taşlasa gerek menimçe dep oýlaýman. Suleýman oglumyz mertlerçe gitdi. Ölmedi. Ruhlary şat bolsun. Görlerine nur ýagyp dursun jenneti bogaý hudaýym mert bolup gitdi bu zalymlany golunda şundetdirip ezildi bizäni ýaş nihal ýetişip ýatyrgan mert ýigitimiz şuny görüp eşidip oturgan hiç bir ene ata durup bilmese gerek dep oýlyman ýurtdaşlarym ildeşlerim. Bizlerem gozgalaly bir ýakadan baş çykaryp, indi bizlerem şu bu haramkuluny golundan bizeni bagalarymyzny özlerimiz özlerimiz alaly mündetdirip oturmasyn bu nädip oturmaýyk ezilip muny golunda bolsada hatylla Sizlere seslenemen. Süleýmanyň ata-enesine dözüm bersin, sabyr bersin. Allah razy bolsun şundyn balany ýetişdir ýetişdirgeni üçin. Enele görüp durupsyla bu haramkuly öz tuhumy täjjeni nişedip gorap durupdy. Nişedip gorap durupdy. Bizerem şundetdirip goralym ýurtumyzy, bagalarymyzy. Indi men şu ýurtumyzdaky organ işgärlerine ýüzlenmek isdimen. Organ işgärleri size erkekmisle, ürkeksle size. Sizleriň ýeriňize men boganda men hatyn adamman. Sizleriň ýeriňize men boganda men asylyp öler edim. Muny aýak goluny öpübiripsizler haram kuluny. Ne üçin muny aýakyny öpübiripsizler goluny öpübiripsizler ne sebäpden ne sebäpden muny gorap durupsizler size. Kim üçin bagalaryňyzy ezmek üçinmi ýa ýurtumyzny ezmek üçinmi ne üçin gorap durupsizler muny ýurtumyzy goraňla size kuran kitapny Uşap ant içgensizler-ku, organ işgäri bolaman, mert bolaman dep, kany mertligiňiz? Mertmisizler size, namert ekensizler, woýenniý işgärleri, organ işgärleri, erkek emesler, ürkeksizler size, ürkek! Bizeni, bagalarymyzy, ilimizi, ýurtumyzy saklap bilmin durupsizler. Görüp oturypsla netjelli adamlany nahakdan ganyny döküp durupdy bu haramzada haram tuhum netjelli bagalarymyz ýetim galyp durupdy netjelli adamla erkek u hatyn türmede ölüp batyrla şinçelli ýetim bagala köpeýip batyr şulany korydogan kim ba Kim ba erkek bamy? Hatylla bize kime ýüzlenmelimiz erkeklere ýüzlenmelimi kime ýüzlenmelimiz erkeklerimiz koramalymy bu zatlany ýa kury haram kuluny koramalymy kirim pökgeni koramalymy ne üçin mündetdirip oturypsla men sizlerden iltimas edip soryman ürkek bomaňla erkek boluňla. Çykyňla, bu haram paşşahny bir koparaly muny, tuhumy täjji bilen koparaly, bizäni bagalarymyzy ezmesin mündetdirip. Eý, Allah belasyny bergeý muny Hudaý janym. Eý, haramzada haramkuly men saňa ýüzlenmek istedim. Bu Süleýman oglumyzny şündetdirip sen tuhumy täjjiň bilen ezdiň. Allah seni ezgeý, seni belaňny bergeý Allahym. Sen oturgan sandy bir özbekni nä başyna ýetdim dep. Ýok, seni bir özbek bala ýaş. Gödek bala seni başyňa ýetip bütün dünýaga şermende etip getdi. Ýer bilen ýeksan etip getdi. Seni tuhumy täjiňi danytyp getdi bilesenmi? Sen 3360 pirimiziň aýaklaryny basdyň. Seni Allah basdy kökrekiňe Allaga şükür. Sen asman bilen habarlaşyp ýürübediň. Indi seni ýer bilen habarlaşadygyň wagtyň geldi. Ýer bilen habarlaşasan inşallah Huda halasa tuhumy täjiň bilen. Bize seni istämmiz. Sen ýerini boşat, git. Bizere gerekmi sen, güm bol. Haramkuly güm bol. Seni bu abraýyňdanam belent gelip durupdy hä stol. Bu işiň seni abraýyňdan, har-namysyňdan belent gelip durupdy. Binamys eken sen, bihar eken sen. Eşek, bihar, tuhumy täjiň bilen güm bol. Bize seni istämmiz. Eý organ işgarlary bizeni ýurtumyzy türkmen bolsun ha özbek bolsun ha orus bolsun ha kazak bolsun erkek bolsaňyzla çykyňla erkeklere men nidamy eşitdirmek istimen ýangan ene ýürekim bilen oglum Artyňga garama hiç, ýowny bur-da, bur-da kyl, Eger ok tekgende ham aldyňga garap ýykyl. Ortaklaryň üstüňden maýyl sekirip ötsinler, Ýow eger ežder bolsa, oşany ham ýutsynlar. Ýene bir dostuňga aýt, seni ýanyňda barsyn, Gan bolgan köýlegiňni alyp menge ýuborsyn, men ony bütin ilge fahyr etip körsetemen, şäher, kyşlaklar boýlap ony kiýip ötemen. Hamma desin bu ötgen bir batyrnyň anasy Watan üçin ölüpdi onuň ýalgyz balasy. Erkekler, Watanymyz üçin küreşiňle! Bu haramzadany golundan bizeni, çagalarymyzny, hatynlany, ajiz hatynlaryňyzy koraňla! Sizlerden iltimas, haýyş!